79-njy jelese Ders-i Hadis Zat Talybinden. Nahmeduhu we nusalli ala Rasulil Kerim. Kalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem inne sadakate letutfi'u gadaber Rabb ve tedfe'u meytetes su'i ev kema kala aleyhissalatu vesselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi ki sadaka bermeklik Allah tebarek we taalanyň gazabyny, gahry-gazabyny söndürýär diýipdir. Bir adam bir günäh edipdir. Günäden Allah tebarek we taala narda bolýar. Ve la terkebul ma'siye Peygamber Hudaý sen diýär, günä etme fe inna sakatullah. Allah taala nardalyk şu diýipdir. Onsoň şu günä edenden soňra hop näme toba etmeli. Tobaň gapdalyndan-da şupan sadaka bermekligi Allah tebarek we taalaň şu gahry-gazabyny ýatyrýan zat ýagny. Onsoň şu taýdan Pygamber Hudaýyň öz başyky hadyslarynda gelýär-de ki haýsy bir eden teleki işiň yzyndan gawy iş et diýipdir-de. Hamana hop adamçylykda bolýar-da bir nebsiň ugruna gidip bolýar, bilmän etýärsiň. Hulasa şoňa meňzeş ýalňyşlyk bilen bolýar, adam günäkärçilige mubtala bolýar. Şoň yz ýanyndan bir gawy iş etmeli. Bu gawy işiň näme? Behteri näme? Şa sadaka bermekdir. Bir 10 tümeni, 10 müň tümeni, bir 20 müň tümeni, 5 müň tümeni, 1000 tümeni, 500 tümeni hulasa şoňa meňzeş oňa muňa sadaka bermekdir. Şu näme etjek? Sadaka Allah Teala-nyň gahry-gazabyny söndürýär diýip. Ondan soňra we tedfe'u meýtetes su diýipdir. Teleke ölümde adamdan gaýtarýar diýipdir. Indi häki gürrüň bar bilýäň, o-da ýazgyt diýip bir gürrüň bar, ýazgyt. Ki Allah Taala hop adamdan haçan öljegini bilýär. Näpurym öljegini bilýär. Näpurym ýagdaýda boljagyny bilýär Hudaý tebarek we taala. Şu biziň ämallarymyza görä şu adamlaryň takdyry bala paýym bolup durýar. Düşündip bilýäňmi? Adam zadyň etýän amalyna görä Allah tebarek we taalaň mamlasy bar. Takdyry to der saýy tedbiri tos. Sen şu tedbiriňe görä, bir tedbiriň näme sen sada sadaka berýärsiň, sen sadaka bermekligiň näme etýär? Şu adamzadyň Teleki ölümden nejat berýär. Mukadder bolupdyr, Allah tebarek we taalaň ylmynda şiş bolup teleki ölmeli. Emma şol sadaka sebäp bolýar, şol ýallan takdyr öwez bolupda näme? Şu Allah tebarek we taala şony gawy suratynda janyny almaklygy. Elbetde muňa imanymyz bar ki Allah tebarek we taala her bir zatdan habarly. Her bir zada imanymyz bar. Ki Hudaý her bir zady bilýär. Emma bu ýerde biziň öz düşünmeli zadymyz näme? Allah tebarek we taala bizi jyna ýa bagyşla jyna diýen bize seccade namazda namazyň üstünde ölmekde-de Hudaý bize barahym ejaza beripdir, ýagny barahym meýdan beripdir. Hoşa suratynda barahym meýhanada, arakhanada barahym ölmekde bize ejaza beripdir. Özüniň öz ýakaňa edip goýupdyr, bilýäň? Şu dünýede sen etişiňe görä Hudaý tebarek we taala Biz bilen mamla etýär. Onam şu taýdan barahym sadaka bermeklik adamzady şu forum teleki ölümden-de gaýtarýar diýýär. Ýagny şu zatlar barahym tenha fakat ölümiň gürrüňi däl, başga ki zatlarda-da şeýle. Ýagny sen şol ruzmerre öz atdy zendigimizde-de şu başymyza gelýän muşkilatlar zatlar nämeden bilmeli? Biz öz ämalymyzdan bilmeli. Öz bolup berşimizden bilmeli. Bilýäňmi? O şu şu suratynda barahym şona görä häk etsek, onda inşallah ta biziň düzelmekligimize sebäp bolar ýani. Hop, soňky hadise baraýyn. Soňky hadisimiz Pygamber Hudaý sallam mübarek sözi. Bu mübarek hadisde şu form geliyor ki inneke leste bi hayri min ahmara ve la aswad. Pygamber Hudaý sallam mübarek sözi ştada Şuň üstüne ki, adamzadyň ak bolmaklygy, gyzyl bolmaklygy, gara bolmaklygy, gök bolmaklygy, bular Allah teberek we taalaň ýanynda hiç bir haýyr däl diýipdir. Ýagny adamzadyň Hudaý taala ýakynlaşmaklygyna tohum-tijiň sebäp däl. Seň malahym awdallygyň sebäp däl. Sen şoň baýlygyň sebäp däl. Sen malahym betşekilligiň sebäp däl. Belki näme sebäp bolýar diýipdir? Seniň Tagwaň sebäp diýipdir. Hem sen Kuranda gelýär, Inne ekremekum indallahi etkakum. Siziň sylaglyragyňyz Allah Taala ýanynda kim? Her kim Hudaýdan gorkýanrak bolsa, her kim günäni terk, kän terk etýän bolsa, günäden göwreni çekýän bolsa, şol adam Allah teberek we taala ýakyn bende diýýär. Ondan şu taýdan malaky wagty ki şeýle bolandan soňra bärdäki tohum tijiň arasynda aý o taýfa öýledir, bu taýfa beýledir diýip de malaky biriniň at dakyp O taýpany ondan ýokary bilip ýene bir zat etmeklik, bu zatlar bir musulmanyň şä'ninde däl ýaly. Elbetde bir zat bar. Her bir taýfada bir şey gawulyklar bolýar bilýäň. Her bir taýfanyň bir gawulyklary bolýar. Şu gawulyklary öwütirip-de barahym şo zatlardan barahym peýdalanmak din ýolunda. Nagadar taýfalar bolýar, kefi kep bolýar. Sözi söz bolýar. Şu taýfada çopan gawulyklar bar. O şoňa meňzeş nagadar taýfalar bolýar, el açyk bolýar. Şoňa meňzeş başga taýfalar bolýar, bir din ýolunda bar ahim şoňa meňzeş dilewar bolýar. Şol zatlaryň her taýfaň özüne has bolsa has bilen gowulyklary bar-da. Şolary din ýolunda falan taýfa tüwelemedendir, şeýledir, beýledir diýip, ony öwmeklikde bir irat ýok. Emma şu taýfadaky bir kemçiligi, bir zady ileri sürüp-de ony mana aýak şaga urmaklyk bu zatlar aslen dogry däl. Çünki her bir taýfada-da gawy teleke bar. Men ýadymda Akgalada poçta tikýän wagtymyz Onsoň ol maňa bir zat diýdi şonda. Oş, näme diýdi? Ir kaçça kefin aýtdasym gelenak. Jeňňel şagalsyz bolmaz, ýolma palansyz bolmaz diýdi da maňa. Eý, men Hajy aga, bul aýtýan zadyň her tohumy dişde bar zat diýdim. Taýfa ýok, seň aýtýan zadyň şonda bolmasyn diýdim. Mundan el çek diýdim men. Seň aýtýan zadyň ýolmada tapylar, gaňyrmada tapylar, Gerkeze tapylar. Hulasa bir teleke gylykdy da bilýäň. Teleke gylykdy. Ondan aýdyp bir agza kep bermäýin. Şu dogratan hem aýtýanlaryň her taýfada bolýan zat diýdim. Sen diýdim aýtjak bolsaň taýfalaň gawusyny aýt diýdim. Biz bir-biriniň gawusyny aýtmaly-da. O şoňa meňzeş telekeçilik, kemçilik, bilýän kutahylar her tohumda işde bolýan zat. O hem malahym seniň ak bolmaklygyň, gyzyl bolmaklygyň, falan taýfadan bolmaklygyň Ha, sen atama pygamberiň mahym il arasynda bar ahim ýaňky sen görseň palan seýit diýer ahim. Palan işan diýer türkmenler. Ýagny men hamana bendere pasaga baryp gaýdamda, şo da bir şey hanabada bar seýit diýerler şolara. Ýani Hazret Bibi Fatyma razyýallahu anha ahim Hasan Huseýinden şol şo aňyrdan bärik bir alyp gaýdan şejere namalary bar. Şoňa iftihar etýärler. Hop özüne onda gawy zat, iratly zat de. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Inneke leste bi haýri min ahmar we la aswad. Sen ak bolduň, gara bolduň, seýit bolduň, hoja bolduň, ýene bir zat bolduň. Bu zatlaryň Allah Tagalanyň ýanynda hiç bir erzişi ýok. Meger näme? Meger diýipdir, sen takwa bilen öwe çişmekligiň bilýäňmi? Belal Habeşi baryp Habeşeden häzir güne çenli mänahim bir taýfasy näme, zady näme bir belli adam däl. Onda-da her kim öz oglunyň adyny, mesjidiniň adyny Belal dakmaklyga näme etýär? Iftihar etýär. Suheýb Rumdan gelip bir Golam bolup gelipdir. Emma şo bir bir derejä ýetipdir ki, biz bu gün oglanşamyň adyny goýýas. Şolar şo bereketi, şo gawlugy nämeden tapypdyrlar? Tagwadan tapypdyrlar. Hudaýa görä bolmaklykdan tapypdyrlar. Şerigata görä bolmaklykdan tapypdyrlar, şeý dälmi? Şo taýdan baraky bu zatlary bir adamzadyň üstünligini, asyllygyna, aklygy, göklügi, awzallygy hiç wagt hiç zamanda sebäp bilmeslik gerek. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.